Assalamu alaykum değerli vatandaşlar. Yayınımda akıl yeniçliği kitapxana ulgamı bilen atlı televizyonumuz sizin bilen. Mehman tomoşaçılar, hormatly emeğinler. Akıl yeniçliği televizyonumuz studiyasında ähliyäňizi hoş gördük. Mehman vatandaşlar, hilirleşler, hormatly arkadaşlarımızın sayesinde Türkmenistan bir taraflığın mekan yılında elbette bir neçe gedek akıl yeniçliği televizyonu iki uğur boyunca hem yayılıma verildi. Çünkü akıl yeniçliği mektep okuwçylary bilen hem de akıl yeniçliği kitapxana ulgamy bilen atly televizyonumuz iyi derlikde yayılıma verildi. Elbette akıl yeniçliği mektep okuwçylary bilen atly televizyonumuz häzir öz saylama tapdyrly dowam edýär. Çünkü gatnaşan mektepleriň sany ken. Akıl yeniçliği kitapxana ulgamy bilen atly televizyonumuz özüniň final duşuklaryna geldi. Çünkü bugün final duşumynyň birincisi. Çünkü adatça bolýar bugün bäýatçyň 3-nji ornunyň eýeleri häzir anyklanýar. Mehriban vatandaşlar, Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi şeýlede ýaşlyk teleradio ýaýlamy hem-de Rowşan aýakkaplary husus karhanasy bilen birlikde taýýarlanýan akıl yeniçliği kitapxana ulgamy bilen atly televizyonumuz özüniň final duşuklaryny häzir başlaýar. Adatça bolýar bäýatçynyň başyna gelin mehriban vatandaşlar, hormatly emin agdarlarymyz bilen tanış bolalım. Çünkü bugün günü Türkmenistan'ın Medeniýet Ministrligi tarapyndan ýetirilýän hormatly eminlerimiz var. Çünkü Mukaddes Bilim Ojagy, Sunuw Ojagy, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň hormatly mugallimleri Alma Durdiýewa eminligidir. Hoş gördük Alma oğlum. Hem-de şol ýokary okuw mektebiniň hormatly mugallimi Täzeway Taňyrberdiýew bar. Täzeway oğlum, hoş gördük. Alma oğlum, Täzeway oğlum, sizin hem eminlik etmeňizde bugün bäýatlaşygymyzyň ýeňijileri bir adalatly çödüler diýip umyd edýär. Çünkü bular azap etdiler we ne final duşy öýdiler. Mehriban vatandaşlar, adatça bolýar, ene häzir ýaşlyk teleradio ýaýlamy tarapyndan ýaş var. Çünkü akıl ulgamynyň işe girizilmegine, wagt hasaplamasynyň goý berilmegine, saklanmagyna, dowam etdirilmegine jogapkär diýençemiz şeýlede toparlaryň gazanýan utuklaryny detsine sanly ulgam arkaly mehriban vatandaşlar ilki bilen bir studiýamyzda soňam size ýetirýän diýençemiz var, olar bilen tanış bolalım. Öwürmurat Aýdogduýew var, hoş gördük Öwürmurat. Hem-de Bahargul Haltgulyeva var, siz de hoş gördük. Ýene tanýja purtatlardan elbetde ýoksa-da bugün kimler gatnaşýar? Çünkü saýlama tapgyrda hem-de ikinji tapgyrda önemli ýeňişleri bilen şeýledene bäýatlaşyň görkezleri boýunça, netijeleri boýunça final duşugyna gatnaşmagy, final duşugyna hem umumy bu ýyl boýunça bäýatlaşyň 3-nji ornuny almaklygyna gatnaşan toparlarymyz var. Çünkü Mara vilayet kitapxanalaryndan düzülen toparlar hem-de ýurdumyzyň Lewap vilayatynyň, ýagny Lewap vilayet kitapxanalaryndan düzülen toparlar häzir gatnaşar. Elbetde haýsy vilayatlar gatnaşýar muny bilýär. Çünkü garaşdyk. Topar agdarlary gelin olar bilen häzir tanış bolalım. Mehriban vatandaşlar, hormatly muşaçylar, uly saatlyk şowhun bilen şowhunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplary meýdançamda çağırýar. Mara vilayet kitapxanalaryndan düzülen toparyň düzümi Nursultan Muhammedowa, Gulbahar Nazarowa, Aýgül Hojaniýadowa, Bägül Orazowa, Oğulnavaz Yavsiyewa, hem-de toparbaşy Ecevay Atagarriyewa var. Ecevay doğan, hoş gördük. Yeni gelip sizin karşıdaş toparыңızda Lewap vilayatynyň toparyň düzümi Gülşirin Muhammedowa, Akjemal Aşirowa, Aýdogdy Pirguliýew, Maysa Safarowa, Laçyn Muradowa, hem-de toparbaşy Akçogul Şahmuhammedowa var. Akçogul, hoş gördük. Mehriban vatandaşlar, toparlaryň iki meýdançyda taraplar, ikisi hem sınıflaryň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Toparbaşlar Akçogul, Ejeway dogan ýene bir ýol ähli hoş gördük.
Elbette käbir ýagdaýlara oraya görüşimiz ýaly toporlaryň ikisinde hem topor agdalarına üýtgeşme bar. Megerem degerli täsir eder diýip umyt edýär. Elbette guramaçy taraplar bilen ulalaşylan diýip pikir edýär we biz bäsleşige dogry derejeli hormatly eminler häzir girişip biler söyleme. Öňün şäherli toporlar size bildirmänkä bizde bir däp bar, adat bolşaly hormatly eminler tarapy hem de tinçilere söz nowatyn bermekçi. Hormatly Tiyazway molum, Alma molum, gereksizden bir toporlara agardylaňyzy edip berseňiz. Mar vilayatynyň döwlet kitaphanasy bilen Lewap vilayatynyň döwlet kitaphanasy akyl geňişligi gepleşiginde bäsleşýärler. Iki toporada üstünlük arzu edýän. Şular ýaly ajaýyp döwürde akyl geňişligi kitaphanaçylaryň arasynda öz bilimlerini artdyrmaga ýa-da zehillerini görkezmäne ajaýyp gepleşikler döretmäge mümkinçilik berýän hormatly arkadagymyň jany sag bolsun. İl ýurt bähbetli alyp barýan işler rowaç bolsun. Sağ olun. Azgyň hatly boldum. Tiyazway molum. Akyl bäsleşigine gatnaşan iki vilayatda üstünlük arzu edýän goýu geljekde bu akyl bäsleşigi dowam etsin laýyk ýurdumyza tele ýaşlara gerek tele gepleşik üstünlük hemraňyz bolsun. Köp sağ olun. Murat. Salam hormatly. Akyl geňişlik kitaphana ulgamly aty geçirýän bäsleşige gatnaşan toporlar, galiberde hormatly emin agdalar, iki toporum şu bäsleşikde hoş gördük çünki ýurdumyzyň Marwulatyň kitaphanalary ulgamlaryndan ödüdilen kitaphanachylaryň topory, galiberde Lewap ulatynyň kitaphanalaryň ödüdilen topor özara bäsleşler şeýlem şu bäsleşikde 3-nji orun üçin bäsleşik alınıp barlar. Galiberde her bir eýlenen orunda ikiňide de iki toporda üstünlük arzu edýän şeýle hem şu kitaphana ulgamyny ösürmekde giň mümkinçilik döredip berýän Bahman arkadamynyň janyny sag bolmagy, başyny dik bolmagy elmidam il bakýat alparan işler mundan beýrakda rowaj almagy arzu edýäs. Köp sağ olun. Bahargul gereksizden. Salam hormatly mehmanlar. Akyl geňişlik kitaphana ulgamy bilen geçirilýän telebäsleşigimiziň jemleýici sanlaryna siziň ähliňizde hoş gördük. Bäsleşiň şu sanyna gatnaşýan Lewap vilayatynyň kitaphanalarynyň düzülen topor, şeýle-de Mar vilayatynyň kitaphanalarynyň düzülen toporlaryň ikisine de üstünlük arzu edýär. Fursatdan peýdalanyp bizi şeýle bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag başdyk bolsun. Alyp barýan işleri mundan da beýlek rowaçlyklara wetlensin. Köp sağ olun. Arzularınız hasıl olsun. Sizde üstünlük arzu edýän hormatly eminler, tinçiler arzularınız hasıl bolsun. İşlerinde üstünlük ýar bolsun. Toporlar. Akçul, Hejaway dogan. Ýene bir ýola iki ýyl hoş gördük we üstünlük arzu edýär. Elbetde bugün adatdaky ýaly däl, çünki jemleýici duş, hökmani suratda siziň biriňizde bir 3-nji orunyň eýeleri etmeli we Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi şeýle-de Türkmenistanyň telewizniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen bilelikdäki taýinlanan diplomlary biz gowşular, çünki 3-nji derejeli diplom uğruna häzir bäsleşerdiňiz we Rowşan aýakgaplary hususy karhanasy tarapyndan goýulan gymmat bahaly sowatlary her birine de gowşulmagy biz innik hepde garaşar. Onun üçin bugün bäsleşikde ýeňici bolmaly. Hemde adatça bolşaly bäsleşiň alyp barjy hökmünde meniň borjum sizden soramak. Agçyl Ejaway dogan. Bäsleşiň käbir şertlerini gaýtalamak wajipligi barmy ýa taýinlanyň dol derejede barmy? Mikrofona olar aýtsak sözleriniň her biri. Gaýtalamak geregi ýokmy katýan? Agçyl. Gaýtalamak gerek ýok. Öz pikiriňiz. Üstünlük hemraňyz bolsun. Demek full start. Bäsleşiň 3 bölümi, düzgünlemanyň 3 bölümi, 5-9 bölümi. Bu final duruşy. Şolaryň ählijetini berip saklajakdyr. Size de saklamagy maslahat berýän. Soňrama geçýärler, eminler. Mehriban watandaşlar, Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi ýaşlyk teleradio ilmi Rowşan aýakgaplary hususy karhanasy bilen birlikde taýýarlanýan akyl geňişligi kitaphana ulgamy bilen atly telebäsleşiginiň final duruşynyň 1-nji duruşyna häzir başlaýar. Gatnaşyjy taraplar Mar vilayatynyň kitaphanalarynyň düzülen topor hemde Lewap vilayatynyň kitaphanalarynyň düzülen topor. Hasap häzir görüşimiz ýaly 0-0 dogry jogap üçin berilýär. Otuk mehriban watandaşlar bir tuk bolar. Şeýlelik bilen biz ilkinji sowal taparyna häzir geçýär. Taýýarmy Akçyl Ejaway dogan? Taýýar. Sowal.
Elbette siz kitapxanaçylar we şeýle sowallaryň berilmekligi yerlikli diýip hasap edýär. Çünki kitaplarda kän gaýtalanýan maglumatlar bar. Ne olardan ýene biri. Türkmeniň taryhyny Hanlar Hany diýen ada iki şahsiýet eýe bolýar. Ol şahsiýetler kimler? Wagt gider. Ne? Bizim Akçamal? toporumuzdan Akçamal cevap berýär. Akçamal olar kimler? Aydın? Men jogabym boýunça ýagny Bayramxan, Hanan we Nurberdihan. Tonşaňçyl? Hawa. Hawul edýän. Hanan, Bayramxan. Hanlaryň hany Nurberdihan. Elbette kän wagtlar oturup iş ýok. Hasap açyk 1-0. Berekeler. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Men sowalnamadaky bar bolan sowallar okuyan. Sadece. Ýene de biri. Hormatly minadalar, öňüňizdeki bar bolan sowalnamanyň ikinji belgili sowaly häzir bolarsyňyz. Sowal. Merwin merkezindäki Sultan Sanjaryň kümmedini döreden binagar kim? Wagt gitti. Full start. Aşkaçırın. Galan atınız ulan. Bilertiniz wagt. Ýa-da saklaýaňyzmy? Gülşürün cevap berýär. Gülşen. Bizim taparımızın gelen neticesi Şatoran jogaby Muhammed ibn Asız. Netice? Doğrusu sowal tapyrda. Merwin merkezindäki Sultan Sanjaryň kümmedini döreden binagar kim diýip sowal boldy. Bu ýerde binagaryň adyny aýtmak ýeterlik bolardy, dogrymy? Emma jogabyny maglumatda bardy. Saragysly binagar Muhammed ibn Asız diýip bardy. Demek netice hasap 2-0. Katawalım. Yine bir mesele var ahirem. Karşıdaşınız Polestar daly. Näme diýär? Eminler, açyk bol. Polestar düzgünlama laýyklykda bilýäňiz näme bolýar? Toporumla maslahatlaşaýyn. Bolun 2 sekund. Näme diýär? Aydın. Açyk aydın. Oýunyň düzgünde çykarmaly dogry-däm. Awa. Biz çykarýas. Köp Topor sağ olun. bolup kararlaşdyk. Iskak ýansa adam meydançany boşa diýip. Köp sağ olun. Ýerine birini goýup bilersiňiz. Ejawaydan kim döwmäge geçýär? Geç. Akçagul, siz bu mutlagyny karşıdaşyňyzyň beýa şagdadan ibarat bolan toporny siziň doldy dümüň bilen garşy oýnap baradyňyz. Häzir ýa-ni 2 sowal tapyr geçdi. Häzir hini bar der. Demek tijenmeli. Akçaguldyň sizde de mümkinçilik bar. Sowal. Ir wagtlar gelin getirilenne kejebede getirilipdir. Kejebe gurulanna 3 bölekden ibarat bolup, gümmedi, goloňy, ýelesi bolupdyr. Kejebäniň goloňy diýip we kejebäniň ýelesi diýip niresine aýdylýar. Wagt gidýär. WhatsApp ya. Ejawaydan. Kim jogap berer? Şu sowaly men özüm jogap berýän. Dinleýän. Men Ejawaydan. pikirimçe golosy hemde ýelesi diýip sorak berdiňiz-de. Hawa. Şol ýelesi bolanyna şemal tarapy. Golosy bolanda şu gyzyň oturýan ýeri diýip men pikir etdim.
gelinin oturyan yeri. Iyelesi dizi iyelesine gitti de şey. Kaytalan. Kaytalan. Yelesi bolonna şimal düşen tarapy, yel tarapy, golosy bolonna da gyýdyň oturyan keçebäniň içi diýip pikir etýän. Kabul edýän. Netice? Yok. Yalnız. Alanı atınız orta bilirsiniz isterseniz. Iş götürün. Ecai da onu iş götürün. Dinleyen. Bizim toparmazdan Gülşürün cevap berýär. Gülşer'in. Şu soragyň jogaby biziň toparymyzyň gelen netijesi düýäniň öňüne tutulýan, şu öňüne tutulýan, kejebäniň öňüne tutulýan Yönü tutulyan. perdesine, Perdesine. şu yelesine aýdylýar. Ondan. Kolony. Tanykly jogabymyz şol. Kabul edýän. Netice yalnız. Üstesine de 5-9 bölümü. Akçıl kut özüňiz bolýan. İstenlik ýagdaýda hatda şunuňa hem jogap berýän. Aty bol goşuş diýip hata bar. Ne bu? Alparjynyň değişik hereket ile dowam eder diýip. Ýöne jogabyň öz ýalnız. Dogry jogap men okay. Kejebäniň daşyna aýlanýan bölügine golony diýilipdir. Kejebäniň galan ýeri bitewi bolup, diňe gapysy açyk bolýar. Oňa tutulýan tutusyny bolsa, kejebäniň ýeledi diýilipdir. Ine de anyk dogry jogaby. Dowam edýär. 4-nji belgili sowal, hormatly binadalar. Sowal. Çopanlar, goýunlary, güýz we ýaz aýlary gyrkýarlar. Güýz gyrkymyna näme üçin goýunlaryň döşüni, garnyny gyrkman goýýarlar? Wagt gidýär. Dinleýän akçıl. Bizim toparmazdan Maysa cevap berýär. Maysa. Kış faslyna goýunlaryň gyrkmasynyň sebäbi döşü bilen garny kış faslyny towuk geçirmedigi üçin. Kutonçaňyz. Şol. Kabul edýän. Akçıl. Eger bu dogry olaýsa, hasaňyzy kesse köpelýär bilýäňiz. Ýalňyş bolsa, oýunçyňyz meýdançany boş diýär, onan bilýär. Tewekkelçilik. Dogrymy? Geleniňe mäşugyny nişeýlämsiz? Netice? Häzirlikçe oturup bilersiňiz. Jogap dogry. 4-0. Sowal. Seriýas. Dünýämiziň örki göň diregi. Bardyr tomoşaly saparyň daglar. Bugun sana örkläp däli ýüregi senden uly kuwat taparyň daglar. Bu goşgynyň ady näme? Bu ýazar kim? Wagt etdi. Akçıl. Bizim topardan Maysa cevap berýär. Dinleýän. Şu goşgyny Qur'an Nazar Ezizowyň Daglar goşgysy. 1 sekund. Netice kabul. Netice Dağlar, Qur'an Nazar Ezizow, berekeler. 5-0. Koy startdan. Ünsemli berjay edýär.
ecevay doğun. Inni yeke otobu saptırmak size ziyan. Siz hasab denlemäge mümkinçiliğiniz bar. Onun üçin hem gemme doğru jogap siz bermeli bolýan. Sowal. 1000 sekund 16 minuta deň. Eger 1000 sekund 16 minuta deň bolýan bolsa, 80 minutda näçe sekund bar? Wagt gider. Hasapla. Akçaul. Biziň toparymyzdan Laçyn jogap berýär. Laçın. Biziň jogabymyz 5000 sekund. 5000 sekund. Kutorunçağın. Tornuklu jogap 5000 sekund. Kabul edeyim. Netice yanlış. Ecevay doğun. Cevap verecek mi? Şu sowala biziň toparymyzdan Aýgül jogap berýär. Aýgül dinleyen. Men pikirimçe şu sowalyň jogaby 5050 sekund diýip çaklaýan. 5050. Hawa. Näme Çaklaýan. kabul edýän? Aýgül. Näýil 5050 çykardın? Näet 5050 çykardın odan? Diňe çaklaýaňyz. Çaklaýan hawa. Öyle mi? Laçın. Näme üçin 5000 sekunda deň? Näle hasapladyňyz? 3 sekundda. Ha? Näil çaklaýaňyz? 80 minuty. Awa. Ono. Sowal näme? Laçın. 80 minutda näçe sekund bar? Sowal şu berilende. Näde hasapladyňyz Laçyn? Beni häziram gyzyklandyrýar da. Laçyndan soraýar. Ha? Ha? Garaz bilen zok da näde hasaplanyňyzy? Netice? Elbette 5000 sekunda deň. Ýöne muňa garamazdan inneki dogry jogap üçin 2 tugalarsyňyz. Düzgnamanyň 5-9 bölümi. Itleriniň kilik hereket bu bäsleşiň şertlerine garşydyr. Hatta şunuň özü hem düzgnamanyň 5-9 bölüminiň bozullugy diýip mundan 2 sowal tapyr öňe ýetside ýatlykdym. Indi sowal. Seriýat. Aslida bolsa sadece olan jogabyny gaýtalamak gerekdi. Çünkü men size galanwatyňyz ulanjakmy diýip ödürlemedim ha. Diňe jogap bermäge geçirdim. Düzgnamany okumaly, öwrenmeli. Sowal. Stoluň üstünde adaty ak kagadyň 100 santy bar. 10 sekundda 10 sanysyny sanap bolýar. 80 sany ak kagaz sanama üçin näçe sekund gerek bolar? Wagt gider. Wagt tapýar. Akçaul. Biziň toparymyzdan Aýdog jogap berýär. Aýdog dinleýän. Şu soraň jogaby 80 sanyny tanama üçin 80 sekund gerek bolýar. 80 sanama üçin hem 80 sekund gerek bolýar. Biziň torçaňyz Üçin. kabul edýän.
Ümsümlü ber zaydı. 2 sekund. Yerine galyan hem dedim. Netice çurt ketip yanlış cevap. Galan wagtyňyz dolanyp bilersiňiz, ejawayda onu öğretseňiz. 120'de. Böyle cevap verin. Şu sowala bizden Gülbahar cevap berýär. Gulbahar dinleyen. 120 sekund gerek. Näçe? Ümsüm 120 sekund gerek. 1 diyorum. Aa. Kabul ediyen. Ne edip? Ne edip? Aytsak mı tamam? Ne? Mikrofon alın. Qara sizden bilen yok da ne patapladığını diyor aydaydın. Netice? Indiki doğru cevap için 3 qalarsınız. Hataplap bereyim mi? 120 değil. 20 sekund gerek. 20 sany aqağı sanap 100'den ayırsak 80 sanısı kalır. Eýsem ansat değilmidi bu? Devam ederiz. Ansatçak sowal, öňünizde bar bolan sowal tapgyrlary, öňünizde bar bolan utuk, kän, 3 utuk. Sowal. Zekin sowaly, emma ansat. Seriýas. Postarda düşäýmen. Haýsy söz hemişe näde dogry eşdilýär? Wagt gidýär. Önsüm. Hemişe näde dogry eşdilýär? Önsüm bolýar. Anladım değil mi? Elbette diyorum Aydilya. Doğru. İkinci onda odaklanıp başka bir sözünü anlatmadan şöyle. İkinci onda odaklanma ve onda odaklanma. Elbette değil yara verdi. Değerin köyden o değerler dinlemek. Hükmündim dersiz bitti yara öyle bir şey. Bu ne bols? Wagt gutardy, jogap ýok. Hay, diýenden aýtdym, zekin sowaly, ansatjak sowal, eýsem, sowalyň özünden serk görelim, häzir özüňiz jogap berersiňiz. Haýsy söz hemişe näde dogry eşdilýär? Näde dogry sözüň özü orada elbetde. 1 minutlap hiç kim bilmedi bunu. Zekin sowaly, indi doğru jogap üçin hem 4 tutup alarsınız. Abulatlaryň hemmejesi ejawayda onu siziň bähridiňizde. Häzir 2 sowal jogap berip bilerseňiz, onu siz hasap deňlemäge mümkinçiligiňiz bolar. Deňläýän ýagdaýyňyzda onu indiki 2 bir sowal bilen bätirişiň ýeňisini alyp galar. Ýa-da her tarapdan bir agdan goýar. Alzyra diýänmi akça bol? Garaşmadyňyzmy? Sowal. Jemleýici sowal bolmawdy ahmal eger akça bol bilse. Aydaly, sen garanky jaýa girýän. Öýüň içinde gaz plitasy, kerasin sırasy we şem bar. Özüňde hem olary ýakar ýaly ýeterlik otly çöpüň bar. Sonra sen ilkinji nowatda näme ýakarsyň? Wagt gitdi. Lewap, atçygul. Bizim Haýsyny toparladan ýakarsyň? Aydogdy jogap berýär. Aýdawdy haýsyny ýakardyň? Birinci men Dogry ýaksaň häzir gidýän gon wagt çöpe yakardım. Kabul edýän. Nämen ýaksak? Aýdawdy.
Otlu çöp yakacak ilkinci olsun. Otlu çöp yakardın. Näme üçin? Tebe qaranqı jaýda ýagtylyk gerek, elki çyrak Qaranqy tapmak jaýda üçin. ýagtylyk gerek, Şoň dogrymy? üçin otlu çöp yakmaly. Aýdaly men girdim, qaranqy jaý diýil barga şo taýda gaz plitası bolsa, şem bolsa gara şol aşhana şeýlemi? Owa. Men äwime de baramda otlu çöp ýok. O taýda Knopkan wasyan onu plita ýany. ýöne soragda da çıra diýip bat ýokda. Şoň Näme üçin sırası? elimde otlu çöp bar, elki otlu çöp yakmaly bolýan qaranqy jaýda. Aýda o da tehnika ötýä otlu çöpden. Yo, Geçdik eger- bir. Diňe duma bilen ýakýar gaz plita. Oň ýalan bolan o çıra da goşulan olsa bolar, tüýen o taýda gaz çyrasy, gaz bar, ýağ çıra bar. Şonda olan del otlu Şemen çöp bar yakmaly. adýan. Şemen bar, onda otlu çöp yakmaly bolýar birinji ölçek. Men öz Hani hemen men şo duma bilen gaz plitany ýaksak, üstüne de şemi ýaksak, gerek bolsa kerasin sıranam ýakyp bilýän şondan soň. Ay, Eten oňa- beýle dämi? Ay, o şeýle berin. Ýöne o soraglar öňden ahirede bar da. O döwürlerde soğuk ýokdy. Yo, näme üçin men düýün düzdüm da muny. Düdülende Düýün de. öýde aşhana bardym, bolyn sıran ýakman kam şonu ýaktym da. Ýöne şonda da birinji oçur otly çöp ýakylýan ädende de. Öň bizlere berilende şeýle soraglar şo jogap berilýär. Nerede berilýärdi beýle dogry? Okuwçy wagtlarymy. Okuwçy wagtlar. Öz Näçe wagt aralarında. okuwdyň? Institutda mı tordunmy ýa? Tol. Netije? Inniki dogry jogap üçin. Taraplar. Taraplar inniki dogry jogap üçin hiç täze malumatsyň ol. Çünki hasap 9-0. Mehman vatandaşlar, görüşümüz ýaly akylyňyzy tapany ulgan bilen atyp telewätleşimi. Özüniň jemleýici dostlugynyň iň soňky tapyryna ýetip gelýär. Görüşümüz ýaly mehman vatandaşlar, Aksuwnyň topory, Lewap vilayatynyň topory 9-0 hata bilen akylyňyzy tapany ulgan bilen atyp telewätleşimini bu ýyl boýunça jemleýici dostlugyny 3-nji ýeriň eýeleri tökmenine gatnaşarlar. Bizim üçin bäsleşik muny jemlendi. Kazanın ornuňyz bilen 3-nji ornuňyz bilen bir sürükden mähirlik otlaýar. Margolaýynyň topory gatnaşanyna köp sag bolsun aýdýar. Üstünde kemraňyz bolsun. Edir vatandaşlar, mehman dogonlar, bu ajaýyp fotoda sizin akyjyňyzda dünýä okanazy diýär. Hormatly arkadaşlarym, janyň sag, ömrüniň ulak, alparyan il ýurt täklifler, mundan beýle gaýta rawaj almanar ötmek bilen mehman vatandaşlar akylyňyzy tapany ulgan bilen atyp telewätleşimini jemleýici dostlugynyň birinjisini geçip sorýar. Indi kepde atlykly bolar. Birinji, ikinji ornuň uruna Balkan vilayaty hemde Daşoz vilayaty bäsleşer. Tomas etmäge çağırýar. Üstünlük hemraga bolsun. Hoş wagtlar.